Ana oglanlar, täze ýyla gowy sowgat Amerikadan sargan 24 RX-ymam geldi. Bu maşyn gelende-de begenýän-dä, ýöne Green Hill ýagyň on kyrkynyň çykanyna begenýän oglanlar, has beter. Indiki wideolarda nesip bolsa agzalarymyza ugradarys sowgat hökmünde täze ýyla. Alsynlar, guýsunlar, barlap görsünler. Amatly we gowy ýag gözleýän bolsaňyz oglanlar, Green Hill on kyrky çykandyr indi, bäş welaýatda-da satylýar. Şu ýerde nomerleri goýjak. Dilerlere jaň ediň, adres alyň. Indi bu RX-im görkezeýin. Brown salon oglanlar. Bir panorama däl maşyn. Ýöne serediň. Şu jaş plastmasyny goparyp durlar-da aşagyna. Žalko ýöne owarram. Bolýa, bolýan zat ýolda. Dakdyrdarys. Nesip edenden häzir polny kraska gidýär, ýöne özüm häzir muny polisoslajak. Serediň. Salonyň içi hapa, görşüňiz ýaly. Oho, ana kitapçygy. Häzir gowy edip özüm arassalajak oglanlar. Täze maşynjygyň gelenine keýpi şunda. Allajan hemmäňize nesip etsin şeýdip aňyrdan getiren maşynjygyňyza özüňiz arassalamak. Serediň içinden çykýan hapa.